48-nji jelese Terjime Tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Allah tebarek ve taalanyň pak kelamyndan gelip ýetdik 188-nji aýat sure Bakaradan. Geçenki aýatlarda Allah jelle jelaluhunyň bir hokmy näme boldy? Araz aýy eger tapsaňyz, araz aýda araza tutmaklyk bir hokum boldy. Ikilenji gürrüň o meseleýi ýaňky jinsi boldy. Şol geçenki jelesäň dersi Awaýyl yslamda Agzaradan bolan adam gelipde agzyny açdymy hawa, dige uklasa ta ertir günbatara çenli zat iýmeli näden? We eger zenanasy bilen söhbetdeş bolmaly bolsa uklamadan öňçä bolsa boldy, dige küllen gadaganmyşdyr. Allah Jelle Jelaluhu ol hokmy soňram näme etýär? Mensuh etýär, aýyrýar. O soranda bir agyz Ýaňky etikafdan gürrüň boldy. Mesjitlerde etikaf oturylýar. Nebi aleýhissalamyň öz mübarek sünneti. Üç forma etikaf bar. Bir etikaf bar, etikafy sünnet. Bir etikafy etikafy wajyp. Bir etikafy etikafy mustahap. Mustahap etikaf näme? Mesjide gireňde ýürekden etikaf etýän diýýär-de. Ýogamda diliňe alsaň neweýtul i'tikaf ma dumtu fi hadal mesjid. Tazamany keşi mesjitde bolsam i'tikaf niýet etýän diýýär. I'tikafyň sogaby berilýär. O haçan pozulýar şu mesjitden çyksaň diýip ol pozulýar. Ýa ýene niýet täzelemeli. Çykanda ýene pozulýar, ýene täzelemeli. Bir etikaf bolýar, wajyp bolýar. Ýöne özüň özüňe wajyp etýärsiň. Hamana, ferezen, Allah Tagala maňa ogul berse, ýa gyz berse, ýa palan işim bitse, men bir gün mesjitde etikaf oturjak. Iki gün etikaf oturjak. Üç gün etikaf oturjak. Öz niýet etýäň-de. Wajyp etikafda zerur agzyň bir arada bolmaly. Bir-de eýni şi gün ýaşmaka girmeli, üç gün şo tada bolmaly ýagny. Fakat bir zaruret gerekdi, ýagny aýak ýol, Bir mejbur bolup gosl etmeli bolsaň, şonda çykmaklyga ejaza bar. Ýogsam dogry däl. Sünnet etikafdaki öwde. Araz aýy bar. Araz aýda sünnet etikaf şol on günläp mesjitde etikaf oturmaklyk. Ki azyndan az bir şäherde, bir obada azyndan az bir adam oturmaklygy gerek. Ýogsam bütin şäher, bütin oba günäkär bolýar. Ýöne hop oň hakynda biziň öz aramyzda kän bir Tebligat bolmadygy derekli, sogabyndan kän aýdylmadygy derekli etikap oturmana hewasadan beter az ýöne. Ahyrky ýyl keşdada aşanahun tagsynyňkyda biz ders berýädik o hulasa şo tada bir sri hytmatlar bolup durdy. Ahyrky ýyl şo tada etikafa gelen oglanlaň sany altmyşa da bardy. 60 nefer dagy bolup görseň o giň sura ýazypdyr olakam bir beter bir gawulykdy. Allah ýene öwredip nesip etsin şo günleri. Indi başda aradan gürrüň geldi. Bu taýda-da içeri maşgala ýagdaýyň gürrüň geldi. Yzyndan hajyň gürrüň gelýär. Bul ybadatlar indi arada halal mal iýmäň gürrüňi. Indi ulamalar diýýär-de özi, Allah Taala ibadeti jismi arazany zat aýdypdy. Yzynda ibadeti näme bar? Jismi mali bar, haç bar. Hem malyňdan harç bolýar, hem janyňdan harç bolýar. Ortada Allah Taala näme aýdypdyr? Halal iýmekligi aýdypdyr. Ol şuňa täkitçi diýýär ki, etýän ybadatlarymyzda eger biz halal iýmesek, ybadatlarymyz kabul bolmaýar ýani. Ybadatlarymyz kabul bolmaýar. Ma'ruf bir hadis bar. Şaýat menden-de şu wagt 10 sarap eşiden bolduňyz. 100 sarap eşitsek-de bir hiç bir häkisi ýok. Nebi aleyhisselam şuň täkidinde bir ma'ruf bir hadisi bar. Bir nefer safara gitýär diýýär-de. Safarda doga kabul bolýar diýýär. Bir adam gaýyp adam hamana Molla Şemsetdin başga bir adama ýok ştada oňa doga etýär. Şunda doga kabul bolýar diýýär. Pygamberimiz näme diýipdir? Bir-biriňize bigünäh dil bilen doga ediň diýipdir. Ýa Resulallah näme formular bu diýipdirler. Onda bir-biriňe gaýybana doga etseň Şo bigünäh dil bilen başga birine doga etmeklik diýipdir. Onsoň bu taýda ýene bir hosn bar, birine doga etýän sen ýa Allah falanyň mezini şefa ber. Ýa Allah falanyň falan muşkili bar. Ýa Allah falanyň imanyny gawilendir. Ýa Allah falanyň diýanyny gaýymla. Her kime her näme doga etseň, perişdeler bar, we leke mislek. Saňa-da ene şo borum bolsun diýip aýtýarlar diýýär-de perişdeler. Ýöne birine haýyr doga edende ene özüňe doga edip dursuň ýa şu dogrusynda. Reşte kelam elinden çykdy. Näme çykyp barýardyň? Saparda doga kabul. Ha berekella. Ýa saparyň gürrüňde. Safara barýan adamyň doga kabul bolýar diýýär. On Nebi aleyhisselam bir däne safar musafyryň agyz hakyny aýtdyr, ýagdaýyny aýtdyr ki safara gidigli. Özle eşşas agbar diýýär. Ýani köwşülje tozanly ýerden barýar, saçy tozan bolugly. Ha, üçi üsi başy zatlar saçlar çaşygly. Otam şol safaryna ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Rabbi diýip doga etýär diýýär. Zenanyň hakynda, oglunyň hakynda, gyzynyň hakynda, bergisiniň hakynda. Indi men tämim berýän-de, pygamberiň elfazynda bu ýok. Doga etýär ýa Rabbi diýip diýýär-de. Otam pygamber sallallahu näme diýýär? Anna ýustejabu lehu. Näme şoň dogasy kabul edilmeli diýýär-de. Näme etýän meger? Iýeni haram, içeni haram, geýeni haram diýipdir. Biz onda logmaň haram bolsa, dogaň kabul bolmaýar. Öňünden araza geldi. Öz içer maşgala ýagdaýlaň geldi. Yzyndan haç bar, ibadete jesmi bar. Jismi ibadat mal ibadat bar. Hem mali hem jesmi ibadat bar, hem jesmi ibadat bar. Ortadaky namazynda gürrüňlerde bar. O şu arada eger biz halal iýmesek, ibadatlarymyz kabul bolmaýar. Biziň türkmenlerimiz aý Hudaý kabul eder diýip goýar bilýäňmi? Allah Taalanyň mehribanlygyna hiç bir şek ýok. Allah Taala özüne Erhamur Rahimin diýipdir-de. Ýagny mehriban terini mehribanan. Nebi Aleyhisselam bir gün bir ýumurtgaly oglanjyk tapylypdyr. Muň enesiniň kimligi belli däl. Enesi kimka, enesi kimka, enesi kimka? Sahabalar ara alyp duran ýa oglanjyklar. Aňyrdan bir zenana gygyryp Oglanjyk çagany gujagyna alyp diýýär, çykyp gitdi diýýär-de. Hewaý balam sadam içdik diýip diýýär. Onda Nebi Aleyhisselam şonda aýtdy diýýär, bolýarmy şu ene nagada şu oglany gawy bolýan ýa Resulallah, beter gawy bolýar diýdi. Aý şu ene razy bolarmy şu forum oglanyň odaklamaklygyna? Elbet razy boljak däl-de. Onda Allah Jelle Jelaluhu diýýär Pygamber Aleyhisselam, şu eneden 70 barabar beterräk öz bendesine mehriban diýdi. Şu gadar Hudaý Taala rahmaty giň. Ýöne Hudaýyň rahmaty kime giň? Inna rahmetallahi garibun minel muhsinin. Allanyň rahmaty nikukarlara ýakyn, gawulyk etýän adamlara ýakyn diýýär-de. Her kime Hudaý Taala rahmaty ýakyn däl. Gawy bolsaň Hudaý Taala gawulyk berýär. Alladan gahry gazaby-da beter güýçli. Amma ana şu gowmy Lutuň hakynda gelýär-de. Gowmy Lut Üç däne ulakan şäher barmyşdyr. Biziň şu Tähranymyz ýaly. Aňyrsy bärsi ýok, ulakan şäher. Durşy nygmat. Ýöne şolar şol muhtelif günälere ki mubtala bolupdyrlar. Alladan gaýry ybadat etýän-de bolupdyrlar. Lawata-da mubtala bolupdyrlar. Onsoň şo taýda hulasa bulara azap gelmeli bolýar. Azap gelmeli bolýar. Hezreti Ybraýym aleyhisselam aňynda perişdeler gelýär. Perişdeler uçak Hezreti Ybraýym aleyhisselamyň ýanyna barýarlar. Oňa näme üçin geldiň, näme üçin geldiň, Hudaý maňa buşluk berýärler, keşeýlesine ogluň boljak. Bu-da garry adam. Zenanasy hoş bolup, gülüp. Başga näme? Onda Inna ursila ila kawmin mujrimin linursila aleyhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbike. Şeýle şeýle ine şu mujrim kafir gowum bar, Lut pygamberiň gowmy. Şoňa azap getirmäne geldik diýýär biz. Şeýlem hawa, Ybraýym aleyhisselam beter mehriban, beter ýumşak Onda siz hini azap getirmeseňiz bolmaýar diýipdirler. Ybraýym aleyhisselam şony soraýar, Şolaryň arasynda 50 däne Hudaý diýip beren adam bolsa azap getirjekmi? Indi getirjekkä diýdi. Ol okan üç däne şäherde üç däne, ýagny 50 nefer ýokdy Hudaý diýip beren adam. 50 nefer ýok, 40 nefer bolsa näme? 40 da bolsa getirjekkä diýipdirler. 30 nefer bolsa, 30 nefer-de Hudaý diýip beren adam bolsa azap getirjekkä diýipdirler. 20 nefer bolsa, 20 nefer-de, 20 nefer-de ýokmy? Ýok. 10 nefer, 10 nefer-de bolsa, onda azap getirjekkä diýipdirler. 10 nefer-de ýok diýýär. Näçe nefer? Üç nefer. Däde, iki däne gyzy, täze heleýde kafir kim? Lut pygamberiň heleýi. Fakat iň uly şäherde üç nefer imanlymişdir. Allah Celle Celaluhu onlara näme diýjek? Şu bölegi Hazreti Cebrail aleyhisselam şu bölegi ki Lut pygamber ýaşaýamyşdyr. Olar ki daňdan bilen çykyp gitýärler, göge göterip dogruja başak edipdirler bilýäňmi? Allah'tan gahry gazaby da gaty güýçli ýaly. Wallahu azizun zuntiqam. Hudaý intikam alýar. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, Hudaýdan rahmatynyň giňligine şek ýok. Ýöne gawulyk edip Hudaýdan umydwar bolmaly. Nebi Aleyhisselam bir mübarek hadys bar, ýadyma düşse, alfazy hadys, Akkesun nas diýipdir-de. Akylly adam ol bir adam diýipdir. Wal ajizu akylsyz adam bir adam diýipdir-de. El keýisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akylly adam, akylly zenana, ol bir adam ki özüni şeriýete mutabyk etýär. Özüni şeriýete mutabyk etýär, başardygyna görä. Hata etmeýän nä biz? Hemme jerde günä bolýar biziň. Lähzeýi günä bolýar. Ýarym sagady günä bolýar. Günä edip durkak-da bilýäris günäligini. Soňram ýalla bagyşlawur diýip ýalbaryp otyrys. Bu bolýan zat ynsanda. Hata etýäň bolýar. Gaharlanmaýan ýerde gaharlanaýaň. Aýalyň göwnüne degmeli ýerde göwnüne degaýaň. Adamyň diýeninden çykman çykaýaň bir wagtda hi. Zenana. Emma soňram dolanýas ýöne. Bu ynsanda bolýan zat-da. Emma sen zahyry bar-da bir zahyr ynsanyň bir. Bir batyn bar. Içi janyň bilen Hudaýa görä bolmaklyk. Pygamber Hudaý sen el keýisi akylly adam ol bir adam men däne nefsehu öz nefsini peseltsin şerigata diýýär. We amile lima ba'del mewt ölümden soňrama teýýarlansyn diýýär. Şu adam akylly adam. Wel ajizu akylsyz kim diýipdir? Akylsyz ol bir erkek zenana ki men itteba'a hawaha öz hahyşatlarynyň yzynda. We temenne alallah, täze Allahdan-da umydy bar, meni bagyşlar diýip diýýär, bilýäňmi? Onsoň şol akylsyz, bilýäň, akylsyzlyk, ýagny edip hantama bolmaklykda, etmäni Hudaý Tagala rahmatyna duş bolmaklyk bi gaty gyn ýaty ýagny. Musulmançylykda bir-ä yslamy höwes gerek, yslama amal etmeklik gerek. O yslam hakynda elim-de gerek-de. Şo biran traktor münesi gelýär, maşyn münesi gelýär, motor münesi gelýär, traktor gawurýar, maşyn gawurýar, uçýan gawurýar. Ýöne gawuran bilen sürüp bolanok-da ony. Gawuryşyň ýaly şoň ylmy gerek. Musulmançylyk-da şeýle. Yslama görä, yslam meň dinim diýýäň-ä, şu yslam näme diýipdir, Kuran näme diýipdir, şuny öwrenmeseň, Näme etýärsiň, pençer etýärsiň, diwara urýarsyň, haraplaýarsyň, täze habaryň-da ýok ýene bilýäň. Düýn biriniň tükänine bardym. Akgala ýolum düşdi, düýn biriniň tükänine bardym. Şeýle salam aleýkum şeýle girdim, depede telewizion, ýahudylaryň filmi köketdi. Gözüňe şeýle söndürsen şony diýdim. Ony söndürdi soň meni. Hal-ahwal soraşyp işim bardy, almaly zadym bardy. Aljak malym zadymy görsem-de din duz dogramyş göz. Din söýer, Ahun aga men seň klipleňde gözleýän, ondaki beter gowy diýdi. O men munyň näme bolsam diýdim. Näme aýby barmy diýýär. O-da bilen aka. Çyndan Hudaýa görä boljak bolup ýören oglan-da, men namaz mesjitden galamak men diýýär. Men diýdim, Oý sen namaza şeýle duň, we nahla'u. Ýa-la rahat etjek, we netruku terk etjek kimi? Meýýefçirk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyrys-a. Hop ýahudylar Alla Tagalaga tersmi ýa ters dämi? Mesihiler Alla Tagala tersmi ýa ters dämi? Mesihileň tersligi şu forum ters, Tekadu semawatu ýetefattarna, ýakyn asman ýarylsyn diýýär. We tenşakkul ard, ýer ýarylsyn diýýär. We tahirul jibalu hadda, daglar bölek-bölek bolup gaýtmaklygy ýakyn diýýär. Näme boldy meger? Ýahu, mesihiler en da'u lirrahmani weleda, Hudaý Tagalaň ogly bar diýip aýtýarlar diýýär-de. Şu gadar Hudaý Tagala şodan narda. Şu Allatanyň şo jüre narda adamlaryny getirip dursuň öýde goýup dursuň haý filmini köpçege ýapyp gözleseň oňa-da şi bar-a telewizion harammy telewizion haram däl ýöne kontrol edip bilmejek bolsaň saklama öýüňde kontrol et yslamy zat gözle kurany zat gözle Onsoň men oňa diýdim-da sen özüňe bas diýdim sen bir adam bilen gezersiňki şo seň duşmanyň bilen dost bolsun diýdim bolmaýar ahun aga diýdi biz boldurgaşan ýöne diýdi men älä kem diýdim oň ikri ýaly gaçdy ki aýraryn men muny diýdi Gözel, sen özüňe basa gör. Bir adam bilen sen gezersiň mümkin şol seň duşmanyň bilen dost bolsun. Kim gezer, barmak galdyrsyn. Gezersiňmi? Sen bir bilen bir zenany bir bilen boýdaş bolup gatnaşjak bolsaň ki şo boýdaş diýip bereni dogry şoň duşmany bilen gatnaşýar ha. Erbet gatnaşmaly. Gardaş muny nirä bakdyra belli däl ýerde. Biz ýaly musulmançylygymyzda şi. Aga, Kän nefil okymasaň okymaýly, kän zikr etmeseň etmäýli, kän nefil arada tutmasaň tutma, kän Kuran okymasaň okyma diýeli-la. Günä etme ýöne, günä bilen atdy bolma. Günä bilen atdy ýaşamaly dälden hata bolýar adamda, o bir lähze ýa Alla bagyşla diýip dursuň soňra. Emma şu atdy günä bilen ýaşamaklyk kimiň sypaty? Şeýtanyň sypaty. Adam aleýhissalamyň sypaty näme boldy? Adam aleýhissalam hata etdi ýa Alla bagyşla diýdi. Bilýäňmi? Allah Taala bagyşlady. Iblis de hata etdi, ony towjih etdi da, dewam berdi gaýtam. Allah Taala hem melun boldy, bilýäňmi? Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, gürrüň beter haşyýa gitdim. Halal iýmeklik beter möhümdir. Adam zadyň halal iýmekligine iň ullakan sebäbiň biri näme? Kanaat etmeklik. Kanaat etmeli. Kanaat da has kim etmeli? Heleýli etmeli. Heleý jamaat heleýiň gawy bolmasa halal iýmäň gyn. Bularda ziňňirde ziňňir ony aljak muny aljak ony aljak muny aljak gitýä otadan palança million garz edip gelýä hawa. Näme diýip aldyň böle uruşsaň dot uruşmasaň dot. Ondan ondan äsden bara seni biçäre edip barýa diýip dotaglla barda belli belli dotaglla aýtýa. Näme etmeseň wallahun. Zenanaň gawy bolmasa, diýanata görä ýaşamakdan gyn. Molana Muhammet Omar Serbazy rahmetullahi bir dessan aýtýar, özi men haja gitdim diýýär-de. Molana Omar Serbazy rahmetullahi. Haja gitdim diýýär, Mekgede diýýär, oňam şo bir gapdalda bir tükän bir zat bolmaly. Oňam şo taýda biri diýýär, aňry bäri satýar diýýär. Bir ant içýär diýýär ýaňky. Wallahi ýene şu gyýmat aldym. Wallahi ýene şu gyýmat aldym. Fakat ant içip satýar diýýär. Nädip dur diýdim diýýär. Ondan soňra bir wagt geçdi diýýär, bir iki ýyl ýene haja gidipdir. Eýni şo dükan, eýni burnuna maňka ýapyşan ýaljak bolup, elli nämeje dur diýýär, antly çenak zat edenak diýýär. Oň baryp haly-ha soraşyp, näme boldy saňa diýdim diýýär-de, men näçe münde bolup geldim, sen şeýle bir ant içýäň. Zat açjak bol. Indi eli näme duň? Onda owal bir aýalym bar diýipdir, asly diýipdir, etim iýdi diýipdir. Ony aljak, muny aljak, ondan alyp gelýär diýýär-de. Meni ýetirerem-ak çäräm näme? Talak bersem-ä meň günüm diýýär. A onda oýlap aýal aljak boşajak men diýýär. Günüm gün nä diýýär, şoň aýtýanyny etjek bolup diýýär, men şeýderdim diýýär-de. Indi näme boldy diýdim, öldi sag-aman diýdi. Dynnym diýdi, indi gawa ýazadaş diýdi, öýden çykjak bolamda weze, razyk Allatagala bize halal iýdir diýip aýtýar diýýär. Düşünip bilýärmi? Şu ýani zenanalaň kanaatly bolmaklygy razy bolmalylar. Şu biziň o türkmen il aramyzda ýaşaýyşda ankebuti bolgun, möý. Möý bar möý. Ho gelip seň öýüm meňki ha, sakgy-da meňki, ýerligi-de meňki. Ho meň öýüň düýbünden gelip bar ahym, öý salýa özüne, kakamdan ýeten ýaly. Om dolap ýatyr ýogsam. Häpelek gelýä munda dolaýa. Siňek gelýä munda dolaýa. Balary gelse munda dolaýa. Halenki oňkaýa çenli öz bir däne balar diýse boljak ha özüne. Şony iýip tökedene. Şol dolap ýaty, haçan bir wagt süwrüpsiň, bu näme iş diýip, dolap goýberýärsiň. Ýaşaýyşda şol ankebuty. Näme? Aga, sen bir Hudaý saňa şogul beripdir. Girdeji batykda aýlanyp dur-da, kanaat etdi dur. Beş wagt namazdan galma, dur ştada. Hä, işiňi ötürjekmi? Bergi edip, karz edip ösdürme. Gapdan edafa gelse ösdüriber ýöne. Ha. Edafa man gawrak maşynasyny al aga. Emma ýok biziňki başga şeýle däl-de. Bir maşynma üstüne karz etýärdi, gawragyny aljaklar. Ýene bir zat bar, oňusyna gal, ol oňusyna gal. Şeýdip bar, ýyly onka ýetirmän gezip ýat. Otam nirden bar ahym biziň ýüregimizde iman gabylanmaly, nirden bar ahym bir öýde bir içeri maşgalada bir mähir-muhabbet döremeli, bilýäňmi? Otam şu taýdan bar, gawy aýalyň hakyny etmeýin doga edeweriň. Aýallar maksatda howlukmaň. Gaty möhüm zat, bäş ýylda maňa doga ediň, ýa Allah maňa bir kyýamat ýolunda kömekçi ber diýiň. Zenanaň gowasy dige her bir muwaffak adamyň yzynda mutmain bir bir daýaw zenany bardyr. Zenanaň daýaw bolmasa bara daýaw bolmaň kyndyr. Otam sada şu möhüm zat. Ýani halal iýmeklik bolýar, halal iýmeklik. Wa la ta'kulu amwalakum beýnekum bil batyli we tudlu biha ilal hukkam. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi we entum ta'lemun we la ta'kulu iýmäň amwalakum bir-biriniň mallaryny beýnekum öz araňyzda bil batyli batyl ýoldan diýýär-de. Halal ýoldan iýmek bar biriniň malyny mamla etýäň peýda görýäň halaljak mal. Emma bu ne Hudaý sen näme diýýär? Beýnekum bil batyl diýýär. Batyl ýoldan bir mal iýmäň. Müfessirler aýdypdyr aga, her bir suratynda mal ýalan bilen bolsun, reşwet bilen bolsun, her bir suratynda reşwet kelek bilen bolsun, şol haram bolýar iýeniň diýýär. Şo taýda näme näme iýmeklik gerek? Halal iýmeklik gerek. Wa la ta'kulu iýmäň amwalakum bir-biriniň mallaryny beýnekum öz araňyzda bil batyli batyl ýoldan bu bir gürrüň. Halal iýmeli. Ýene bir halal haram iýilýän ýol bar. O näme? Wa tudlu biha ilal hukkami ýetirmäň. Wa la tudlu diýip aýtdygy. Patyşalardan ýaňa, kazylardan ýaňa Ýöne öwden habar ibermäň diýip aýtdy. Ferezen, iki däne neferiň arasynda dawa döräpdir. Onuň biriniň datgär tanşy bar. Aýda reşwet berýär. Oňa zeň urýar. Oňa zeň urdurýar. Haýsy bir suratynda? Hawa. Reis jemhura zeň ursun, bärdäki kazyýa zeň ursun, wekile zeň ursun, her bir suratynda. Şol baryp-da barahym arada partiýbazy edip ýol oýnap-da, suratyny reşwet berip-de olara haýsy bir zat etjek diýip-de, şuporym barahym. Iýse, dogrusy haramlygyna delil ýa. Hiç bir şek ýok. Wa tudlu biha ýetirmäň diýýär. Ilel hukkami patyşalardan ýaňa nämäni ýetirmeliler? Peýam ýetirmeliler. Reşwet ýetirmeliler. Litäkulu fariqan min amwalin nas ta ki iýen ýaly adamlaryň mallarynyň bir bölegi bil ismi günäkärçilik bilen we antum ta'lemun halyňki siz özüňiz-de bilýärsiňiz diýdi. Bilip etýäňiz diýipdir-de, bilýäňmi? Şol reşwet berýän adam bilýär-de özi. Bilýäňmi? Ýani nagadar möhüm zat. Nebi aleýhissalamyň lanet eden adamlarynyň içinde biri kim? Arany bozýan. Ýer bar-a ýer. Ýer bolýa, ara bolýa-da hulasa ýaňky saňa diýsem tigirçek goýupdyrlar, agaç goýupdyrlar, bir zat goýupdyrlar bilýäňmi? Ha. Her bir suratynda şonda arany bozup iýýärler. Öňüň indi otagylaryň biri diýýär-de, biri bar diýýär, metjidiň awalky sepinden-de aýrylanak diýýär-de. Nagt ahulla bilen-de dost özi diýýär. Emma diýýär, arany bozgul diýýär. Pygamber mel'un şo diýipdir. Lanet edilen diýýär. Pygamber Hudaý salam. Allah jelle jelaluhunyň pak kelamyna nagt adama lanet bolupdyr. Pygamberimize nagt adamlar 40 40 adam da bar. Zenanlar da bar içinde. Lanet bolupdyrlar. Şol lanet bolan adamlar şu günäden toba etmäni Şu halatda gitsele imansyz gitjegine şek ýok ýani. Şo mel'un diýip durdy Pygamber Aleyhisselam. Gaty ýani erbet bir ýagdaý ýani. Ve la te'kulu iýmäň emwalekum bir-biriniň mallaryny beýnekum öz araňyzda bil batyly batyl ýol bilen. Ve tudlu biha ýetirmäň ilel hukkami hakymlardan ýaňa li te'kulu farikan min emwalin nasi bil ismi ta ki iýer ýalak nahak ýoldan reşwet bilen bir-biriniň başga bir jematyň mallaryny Bil ismi günäkärçilik bilen we entum ta'lemun halynki siz bilýärsiňiz diýýär. Bilip bar Hudaý saklasyn etýänler bar bilýäň. Şondan gaty gorkmaly ýa. Türkmen näme diýýär? Nebsine haý diýenak diýýär bilýäň. Nebsiňe haý diýmeseň nebs adamy heläk etýändir. Geçeýden soňky aýata. Soňky aýat Ýes'elûneke anil ehille. Muň hakynda sebebi nuzul zat Pygamber Hudaý salamdan şu aýy sorapdyrlar. Aý kiçelýär, ulalýar. Ulalýar, ulalýar, aýyň on dördi bolýar, ýamaşan ýene kiçelip bolýar. Birküç günde küllen gaýyp bolýar. Nirä gidemedi, ýamaşanda ýene dogýar. Nebi aleýhissalamdan şuny gelip sorapdyr, Ýa Resulallah, şu näme iş diýipdirler. Ylmy gürrüň berilmäpdir depdada. Şol o zamanda ol sitareşynasy ýok, bijire bolýar, ojre bolýar gürrüň, olar sahabalar oň hakynda bir agaýysy ýok. Kuran-da gelmäpdir sitareşynasydan bize gürrüň bermäne. Kuran gelipdir bize hoşbagtyň ýoluny öwretmäne, ybadatlarymyzyň wagtyny belli etmäne. Kuranda bir aýa bar, şo-da bir mulhitleň bir salýan şöbhesi. Allah Taala we nezzelna aleýkel kitab tibýanen likulli şeý. Kuran hemme zadyň açyklamasy bar diýýär-de. Allah Taala Kuranda hemme zat bar şunda diýipdir. We hemme zat bolsa diýýär, onda ne gardan gürrüň bolmapdyr diýýär. Ne dinosaurdan gürrüň bolmapdyr diýýär. Men oňa oýlaka sen dürbinini aýtda sen diýdim men. Menden-de gürrüň ýok Kuranda diýdim. Senden-de gürrüň ýok diýdim. Tibýanen likulli şeý, hemme zadyň açyklamasy näme hakynda? Ynsany hoşbagt etmeklikden çürim. Ynsanyň nejat tapmaklygyndan çürim. Ynsanyň dindar bolmaklygyndan çürim. Ynsanyň dogry jennete girmekliginden çürim Kuran hemme zady açyklapdyr diýip aýtdyk-da. Menzur o däl ki gel onda sitarşynasy bilen gürrüň bolsun. Elbetde hä Allah jelle jelaluhu öz pak kelamynda Kuranyň eşaratynda bir zatlar aýdypdyr ki şoň kun şony elim belli etýär ki aga şuň aňyrsynda bir gudrat bar ki musulmanlar şoňa näme diýerler Allah diýip aýtýarlar jelle jelaluhu. Şu gün men bir däne klip gördüm. Kafirleň öz bejeren zatlary. Küllin şu Nizam Hessiň dykgatyndan gürrüň berýärler-de. Ýene bir ýek sedum bir zat diýip öyle bir däne meýar goýupdyrlar. Şo gadar-da hata bolsa külli dünýe dargaýar diýipdir olar-a. Şu gadar dagyk, şu gadar düzüpdirler. Soram arasynda bir geň kep aýtýar. Şu zatda düzülipdir diýýär, biziň şu dünýä gelmezimizden öňçä teýýarlyk görüpdir diýýär-de. Ýa şularyň hemmesi diýýär, şu ynsan şa ýaşamaly-da, sen rahat nefes çekmeli, göýäň uçup gitmeli-dä, iýmeli, ekmeli, ýatmaly, turmaly, seň hemme gerek zadyň bar. Şu ýeriň ýüzünde diýýär, ynsan gelmäkä şu hemme zat teýýarlanypdyr diýýär ynsan üçin. We ýes'elûneke anil ehille Pygamber Hudaýdan gelip şo aýy sorapdyrlar. Aýyň hakynda Kiçelýär ulalýar şuň hakynda näme diýýärsiň? Gul aýt eý Muhammed Mustafa Hiýe mewakitu linnas şu aýdy mewakit owkaty mukarrara wagty belli etýär diýýär da. Nämeden çyn şu tamana sen aý bolmasa hop günde bolmasa ne hormatly algy bergin belli etjek. Gün belli boljak ýa-da bilýäňmi? Bir hesap aý on dördi boldy ha bilýäňmi? Şo zamanda şondan bilerlermiş çykdy. Indi hop taryh gelipdir. Rahatjak bar ahim sen defterçäni açýaň palan şody emra aýdyp goýupdyryn, bura aýdyp goýupdyryn bilýäňmi? Emma o zamanda o zatlar ýokmuşdyk-da. Aýlar zatlary, hesap kitaplary, algylar bergileri şoň üçin bilýärlermiş ýagny. Köşüň kuny şol, ol okam bir täsiri bar zat ýagny. Ýes'elûneke anil ehille Muhammed Mustafa senden soraýarlar aýlaň yhtylafyndan, ulalmaklygyndan, kiçelmekliginden, Kul aýt, Hiýe mewakitu linnas şu aý owkaty mukarrer bi. Hudaý Tagalaň wagty belli etmek üçin goýan zady. Wel haj we haj aýlaň da wagtyny belli etmek üçin. Yslamda dört aýa haram diýilýär. Erejep aýy bar, o gapdalda ýatyr, birçe özi. Yzyndakylar-da yzyn-yzyn. Zilkada, Zilhajja, Muharrem. Yslamy aý nireden başlaýar? Ýyl Muharremden başlaýar-da. Yslamy ýyl bar, Muharremden başlaýar. Muharrem, Safar, Zilkada, Zilhajja, Jumadil-ewwel, Jumadil-sani, Erejep, Şaban, soram Ramazan, soram Şewwal, türkmenler Meret aýy diýýär muňa. Zilkada, Zilhajja, on iki däne aý bar. Onsoň Muharrem, şu Muharrem şo başy bilýäň. Muharrem diýenler Hezreti Huseýn razyýallahu anhu şehit bolan bäri bäri başlana, olar şo owal owal Allah Taala adamy ta ýer asman ýaradandan bäri bar-da. Muharrem awwaldan bar. Bu aýlar awwaldan hesap edilýän. Bärde bir döredilen zat däl. Hajyň da aýlaryny belli üçin. Bir bolýar umra hajy bolýar, bir bolýar hajy temettu, haj farz haj bolýar-da. Temettu diýende sen şundan gitýärsiň, öňçe umra etýärsiň, bir umra et, iki umra et ygtyýaryň bar, ihramdan çykýarsyň, soňram-da sekiz gün başlaýar, soňram hajja farzyňy bitirýärsiň-de. Şoňa temettu diýilýär-de. Olam şol belli wagtlar bolýar ýaly. Bu däl ki, başga wagtda edip bolsun-da. Umrany sen halan wagtyň eda. Emma şol haj farzy bellije wagtlarynda edilýär. Hä, bellije wagtynda Zülhijjäň sekizinji gün başlaýar, şu suratda bar aňyrda tökenýär. Şo wagtlarda şol haj aýyny şony etmeklige ejaza bar, bärki wagtlar bar, şo suratynda onuň hakynda dogry däl diýýär. Osam yzyndan şo zamanda haja giden adamlar Pygamber Hudaýyň wagtyndaky kafirler başda bolup. Bu kafir diýlende Hudaýa ynanmaýarmyka diýýär. Olar Hudaýa ynanýarlar. Kafir diýlende namaz okymaýarmyka diýýärler biz. Namaz okaýarlarmyş şu kafirler. Pygamber wagtyndaky kafirler bar, namaz okaýarlarmyş. Araza tutýarlarmyş. Haç etýärlermiş. Kuranda gelýär, "Ve ma kana salatuhum" Şu müşrikleriň namazlary däl, illa Ve ma kana salatuhum illa aýaty diýýärmiş. Hawa. Ve ma kana salatuhum illa muka we tasdiýe gelýär. Sure Tawbede gelýär, müşrikleriň namazy däl, illa muka gykyşyk etýär demişler-de. Namazlaryna el çarpýarlar namazlaryna. Haj etýärler müşrikler. We şol haj etmekliginde özlerine anyk bir ýol goýupdyrlar, näme, her kim haja gitse, şu gapydan girmeli, bamdan girer demişler. Ýa öýüň bir döwrüni deşip, ondan girýär demişler. Bir ýol döretdirler özlerinden. Hudaý Teala şoňa razymy? Ýok, razy däl. Ine şony aýtýar o-da. Weleýsel birru gowluk däl bi en te'tul buýute min zuhuriha. Ki siz öýlere girmekligiňiz, gelmekligiňiz, ýa şu girmekligiňiz diýip aýtdygy. Min zuhuriha depesinden ýa gapdalyny deşer demişikler. Welakinnel birra men ittaka. Gowluk näme? Takwada diýýär-de. Ýöne özlerinden bir ýol döredipdirler, şony sogap bilipdirler-de. Hudaý seni razy etjek bolup özüne bir ýol döretdiler. Haja giden adam näme etmeli? Depeden münmeli, girmeli. Öý deşýärler ha. Allany razy etjek bolup. Öýüň gapdallaryny deşýärler ha. Şu zamanda näme diýýär şoňa? Bedgat diýýär, bilýäňmi? Şimdi özüňden bir ýol döredip Hudaýy razy etjek bolmaklyk ybadatlarda, bilýäňmi? Bedgat diýenler näme? Bedgat diýenleri Ma uhdise ala hilafil hakkil mutalakka an Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Bir zat iki döredilipdir, Pygamberimiziň din diýip getiren zadynyň tersine diýýär. Şoňa bidgat diýilýär. Diniň içinde gürrüň-dä, görýäňmi? Bidgat diýýärler näme onda? Täze tapylan zat diýýärler, täze tapylan zat näme onda? Dürbin-de täze tapylan zat. Maşyn, motor, bulan gürrüň däl. Pygamberimiz näme diýýär? Entum a'lemu bi umur dunýakum. Dünýe işiňizi özüňiz öwürýäňiz diýipdir. Motor, maşyn, bu zatlaryň muşkili ýok. Bidgat, muny logatan bidgat diýip täze dörän zada diýýärler-de. Logata gezek garasaň hemmesi bidgat. Bir logaty bidgat bilen biziň işimiz ýok. Muň şerigatda bir mengy-da ýok. Bid'ati şer'i bar. Şerigatda bir jedit bir zat döretmeklik. Sadece mana näme bolýar? Nebi aleýhissalam bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, Haýsy bir ybadatda, jynaza okyma bolsun, gabyr gömme bolsun, topragyň başyna doga etme bolsun, haj etme bolsun, araza tutma bolsun, başga näme, agzyma kep beriň, nika gyýma bolsun, toý tutma bolsun, ýas tutma bolsun, ölä sadaka bagyşlam, sogap, isal sogap, sogap iberme bolsun, haýsy bir ybadat ki, yslamda. Şony pygamberimiz bize din, diýanat diýip öwredipdirmi? Hawa. Şoň ne öwünden, ne adyndan, ne sagyndan, ne solundan, ne debesinden, ne eteginden ne kemeltmeli, ne käneltmeli. Düşündirip bilýäňmi? Ol sen şu adam bedgatlar bar, aý näme aýby bar diýýärler-de. Bu taýda men hazir onda dogry däl kim diýýär. Hamana men şu namaza durjak, pygamberimiz namaz öwretdi, bir alkam okaýyn bolýar. Men iki alkam okajak-da. Pygambaryň öwreden namaz üýtgetdimi, üýtgetmedimi? Pygamberden ybadat diýip namaz bir şekil öwredilipdir, men iki alkam okajak-da. Telek iş etdimmi? Alkam okadym-da men. Näin dogry däl diýýäň? Pygambaryň namazyny üýtgetdiň-da. Şeýle dälmi? Hop bolýa. Hop jynaz namazyny soram, eliňi galdyryp doga etseň, muňa ne bedgat diýende gyn bolýaň. Hop pygamber aleyhisselam 23 ýyl jynaz namaz okypdyr. Şunda salam berende eliňi galdyryp doga etdirmi? Etmepdir. Ony ne artdyrýaň onda? Aý näme aýby bar? Sen näme ol namaz iki bäş wagt namazy artdyranyna aýby ýok diýýäň, aýby bar diýýäň. Dogry däl diýýäň. Emma jynaz namazy üýtgedenlerinde, aý näme aýby bar diýýäň. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Diýe haman şo gabyr gazmaly. Pygamber gabyr gazypdyr da. Gömülipdir lan pygamber wagtynda adamlar. O gabyr gazmaň bir tertibi bar. Düýäň örkeji ýalak bolmaly diýipdir. Ulakanlygy. Bu wagt biziňki ne ulakan etýär. Gapdan ikiden agaç goýupdyrlar. Barmy? Sünnetde ýok. Weli pygamber ybadat şekilinde, şu ybadat da gabyr gazma diýerleri, sogap, din işi. Diýanatda bize gabyr gazmany öwredipdirler. Lähät etmeli, palan etmeli, ýüzüň gybla etmeli, hemmesi öwredilmämi? Sen şu agajy nirden getirdiň onda? Şu pygamberiň kyzy, ýok, dogry däl dagam şu. Näme dogry däl? Mä, ol bir zat ki, oh diýse döredilipdir. Ala hilafil hakkil mutalakka, pygamberden alnan ýoluň tersine bir zat döredilipdir-de. Şoňa bedgat diýilýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Sufraň başynda sen sufraň sufra sen taamda doga etýäň dawa. Taam iýen doga etmeli. Kabul. Ýa pygamber sen eliňi galdyrypdyrmy? Ýok. Ýüzüni sürüpdirmi? Ýok. Iki kitapda syrahadan ýazylan hanefi mezhepde. Sen näme galdyrýaň onda? Sen sufraň başynda näme Kuran okaýarsyň onda? Pygamber sen edipdirmi? Etmepdir. Nikah gyýaýly bolýar, pygamber sen nikah gyýypdyrmy, gyýmapdyrmy? Ha, gyýypdyr da. Sahabalar nikah gyýypdyrmy, gyýmapdyrmy? Hop bolýar. Onuň gapdan gaýçy nirden getirdiň onsoň? Gaýçy. Nikada gaýçy barmy? Pygamber sen ybadat şekilinde bize öwredipdir-de, şeýle dälmi? Şoňa men gidiberdi alsam. Bidgat diýenler şi. Bäş wagt namazdan soňram sünnetden asla asla pygamber sünnetden soňram sünneti öýüne okypdyr pygamber. 199 nebi sen sünneti öýüne okypdyr. Hop sen sünnetden soňram Aman ymam öwrülýär bir doga. Ämin kabul bolsun. Tesbih sanap ýene bir doga. Kuran okyp ýene bir doga. Turup gaýtmaka ýene bir doga. Şula bamy? Fykda bamy? Hanefi mezhebiň fykynda bamy? Ýok wallahi ýörme. Özlerine bir zat döredipdirler. Täze-de bar ahym. Sen namaz jaýly okajak däl men okydan akla. Ýüzüň gözäp dur töwbe etmedim muňa dedi. Onda bir metjitde bar ha uruşdylar men bilen. Bir ýat metjide bardym, burada da penşenbe günmüşdik. Burada şondan soň tebärek okaýarlar. Iki däne ýaşuly, Hawa, sen biz diýe tebärek okaýtmajak bolup ýoşa okaýan. Men saňa habarym ýok tebärek okaýan. Namaza muzahym bilýäňmi? Oňa aýtjak bolýanym, bu meň orta salyp öz getirýän bähsim däl, Mariful Kuranda-da şuňa meňzeş bähsleri getiripdir-de, ki her kim öz raýyna görä bir zada sogapmyka diýip etýär, sogap ýok. Bärden döretme, ýa bir ýol öwret, ölä sadaka bermemi hawa, öli ýaly han tamam hawa, şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly şu pygambaryň tertibine ters. Mä uhdise bir zat döredilipdir, ala hilafil hakkil mutalakka. Pygamberden alnan ýoluň tersine da, ýol dogry dä, sadaka bermek dogry. Doga dogry, pygamberiň tertibine dogry dä. Gabyr gömmeklik ba, emma pygamberiň tertibine görä dä, bilýäň. Küllen şi bize ähli sünnet diýilýär-de. Näme üçin? Şo pygamber sünnetine görä bolýan-da. Sünnetden çyksaň saňa bedgat bolýan. Sadaja gürrüň sünnet bidgatlygyny näce biljek? Ha biz henefi mezhep, mezhepden getirip soraň. Mezhepde barmy göze sürme? Mezhepde ýok bolsa, mezhep diýenler bize din däl ki, biziň dinimiz yslam. Mezhep diýenler ele elekden geçirip bar ahy me şu yslam diýip täwil beripdirler bize. E mezhep diýenler şo. Mezhep diýen gidilinen ýol. Gidilinen ýol a ol ýola gidilipdir, yslam kökezipdirler. Aý şoňa görä gitmeklik şondan Arassa ýol ýok ýani. Şondan çykdyň mana hem yz ýandan mahyr-muhyra girýär. Weleýsel birru gowluk däl bi en te'tul buýute siziň öýe gelmekligiňiz min zuhuriha arkasyndan welakinnel birra gowluk näme? Men itteka Alladan gorkmaly. Gowluk şu ki Hudaý näme diýipdir pygamber näme diýipdir şony bilmeli. We'tul buýute min ebwabiha öýlere giriň gapysyndan giriň diýýär Hudaý Tagala bilýäňmi? Öýden girmeli, gapysyndan girmeli. Şu wagt Türkmensarada şi Eýranyň yngylaby bolan bäri nagat metjit käneldi. Nagat juma käneldi. Nagat suhananene käneldi. Nagat jelse tefsiri käneldi. Gidiberdi, nagat käneldi. Emma diýanet ösdümi? He? Ösmedi. Näde ösmedi bilýäňmi? Wa'tul buýuta min abwabiha. Gapysyndan barmaly öýe girjek bolsaň, berilýän gürrüňle imanyň gürrüňi däl. Etmeli, etmeli däl diýip gürrüň berýärler-de, etdirýänden gürrüň bermeýärler. Etdirýän näme? Ynanç gelmeli adama, ynam gelmeli-de. Kuwwat-y iman tapylmaly adamyň öňünçe. Ýani korona geldi bolsa ne kadar az üýtgetdi. Salamlary üýtgetdi, sepleri üýtgetdi, talanlary tätil etdirdi, toýlary üýtgetdi, ýaslary üýtgetdi, çerekhanaň töple seplerini üýtgetdi, metjidiň namaz seplerini üýtgetdiler. Biz helele ýüzüni örtmeli diýýäs, erkekde ýüzüni örtdündi. Biz helele deskeş geýmeli diýsek, erkekler geýmän durdular. Näme bilen geýdirdiler? Ynam geldi. Etegat dogrulandy. Aga, korona diýip bir bela bar, palança adamda ölenini gördüler, ynam etdiler, gorkdular. Şo barym ynam, Allah jelle jelaluha iman, kyýamata iman, ölenden soň ýaşamaklyga iman. Ýöne sada musulmançylyga aldanmasyzlyk, amal bolmasa Hudaý Tagalaň ýanyna baraňda munafyk bolup barjaklygyňa iman. Şu zatlar öwredilmeýär, onuň şu zadyna maňa gürrüňde peýda bermeýär. A olar aýdyp batanaklar, aýtsalar-da maňa hem fakat şu zatlardan gürrüň berýärler. Şu taýdan maňa hem täsir bolmaýar ýaly. Täsir bolmaýanyň başga bir elbetde bar ýaly. O tada haramy meňzeş iýýärler, ämin diýýärler, bu tada Hudaýyň pygamber diýýärler. Näme üçin täsir goýmaly? Hi. Bir mollam bilen gürrüňdeş bolanymyzda, üç aýlap hüjreden diýýär, nahar diýmedik, şam diýmedik diýýär. Üç aýlap. Öýlän oň kyrky, agşam oň ýüzi. Öýlän oň hamana ýyly, agşam oň barhan kyrky. Üç aýlap hüjrede sen hiç zat pişirmedik diýýär-de. Şol aýlanyp bereli bolmaly. O tada haram meňzeşi iýmeli, ämin diýmeli, o tada kabul bolsun ýa Allah diýmeli. Oň bu tada Hudaý bilen pygamberiň gürrüňini aýtmaly. Näme üçin ýürekde oturmaly? Näme üçin Allah Taala seň Allah diýeniň başga biriniň ýüregine geçirmeli? Bolmaýar ahyryn. Soran Hudaý Taalanyň ýene soňky sözi takwa çagyrýar. Wettekullaha Allahdan gorkuň. La'allakum tuflihun ta ki belkem siz nejat tapar ýaly iki dünýede diýerler. Takwa muhim. Takwa diýerler kän namaz okymak däl. Takwa diýerler Kurany sünnete mutabyk ýaşap günäden göwrämizi çekmeli. Atdy günä bilen ýaşamasynlyk. Her bir suratynda bolsun. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah indiki jelese jahadyň gürrüňi bar. Allah hukmy jahat beripdir. Jahat bolmanda zalymlar değerli ýerler adamlara zulum etýärler bilýäňmi? Jahat şondan çykyp gerek. Bildin? Gowwy intizamiýe dälini taýak ýeňer diýýär türkmenler bilýäňmi? Dälini taýak ýeňer diýýär. Şu dälilere taýak gerek, o-da näme jihat. Şu bolmasa köp ynsanyýete näme bolýar? Zulum bolýar ýaly. Bir däne kitap ýazyldy irräk. Arabysy şi Mäzä hasaral alem min hatatil muslimin. Musulmanlar etek düşenligi derekli älem näme zerer çekdi diýdiler ha. Geň galdy hemme kişi kitap. Bu näme diýýär diýdiler. Şo biz pikir etýäs, kafirler üstün çykansoň biz musulmanlar etek düşenmika diýýäs-da. Ýok o beýle däl diýipdir. Musulmanlar musulmançylygyny dogry durmadygy derekli kafirler belki älem jahan nagat zerer çekdi diýipdir. Onuň üçin kitapda sabyt etýär şu ki dogry musulmançylyk bolan ýerinde beter bir gowulyk bolýar-da. Inşallah umyt bar Afganistanda görüntini. Talyban nagat ýamanladylar bilýäňmi? Emma sen şu indi görnüp barýar dämi? Eger Allah towfyk bersin şolara dursunlar istikamany diýanata ýene 10 ýylyň gözi näme bolýar şolar. We şolaň musulmançylygyny görüp sen dünýede nagat musulman köpeler ýani. Sen islam bir emel la bilýäňmi? Bozurgi seraser bi goftar nist, do set gofte çönim kerdar nist diýýär-de. Do set 200 keple ýarym amal etler sen bilýäňmi? Şaş Afganistan şu şu alyp barşy Eger şun dogry suratynda şola sabyt gadam durupda inşallah gaty umyt bar şehitleň gany hiç gitmesin geljekde beter bir gawulyk bolar inşallah taala. Yslamyň kuwwatyny gawulygyny näme bilen kökezýärler? Amal bilen kökezýärler inşallah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.